Olar juda begenir. Ejeňize kömek ediň. Uly bagtdyrmaya gerem, ejeňize kömek ediň. Süýjü dili saýradyp, jigiňizi oýnadyp, astaja çay gaýnadyp, ejeňize kömek ediň. Ulgap eltip saçagy, hemmen göwnün açalyň. Şollar bagtyň açary, ejeňize kömek ediň. Gaýtalatman sözüni, yere salman yüzünü, begendirip özünü, ejeňize kömek ediň. Aras salap jaýlary, temiz tutup öýleri, ähli işe eýgerip, ejeňize kömek ediň. Malakatly gürleşip, yüregine ornaşyp, bolup mydam göwün açyk, ejeňize kömek ediň. Şeýtsek juda begenir, balam diýip gowanır. Seýgisi has ulalar, ejeňize kömek ediň.